sowda dükanyna ýollanýarsyň. Barmaly ýer uzakdamy? Ýok, Älim Sowgat sowda dükany. Aşgabat sowda merkeziniň ikinji gatynda ýerleşýär. Bayram ağa, edil şuň näli-de? Düşünýän, täzir uny her kim diň jalat gelýär. Ýöne şuň gaýrat etmeden bolany ogunym. Faga da maýam. Ziýany ýok ogunym, gaýrat et. Şol işi bitirdi, soň näme işiň bolsa arkaýna ediber. Bar bayram ağa. Başlygyň senden tamasy ululur. Bar ağam, onda ýanky diýen ýeriňdäki Ýanky salgy beren ýerime baryp, sırly sowgat diýseň, özleri bilerler. Ýöne sere tap bolgun, almaly zadyň diýseň zerur hem wajyp datdyr. Biperwalygy bitirämegin. Hut başlygyň öz eline gowşurmalysyň. Bayram ağa, diýen zadyňyz şo ýerde bar bolsa, ýarym saatda häzir edýän, arkaýyn bolaýyn. Göne bir zady düşünmedim bayram ağa. Sırly sowgat bolsa, näme üçin ol sowdan okudyny dur? Sen diýlenetde alaňdan soň amanada sagaman gowşur. Soralaryň aýtmaly şertli beliňim undaýmagyn. Egerde buýrulan ýumuşy talap alaýyk ýerine ýetirip bilmeseňem, men bilerin. Bar bayram ağa. Hani Polat? İlkinci iş bunun bilen. Ine bugün ilkinci iş günü. Bugün bizim kuramamızda da yaş yetkinjekler öz hünärleri boýunça ilkinci edip işe başlaýarlar. Elbette, yaş hünärmen işe kabul ediljek bolany käbir sinaglara siwar bolýan prosotlarym bolýar. Bugün biz size täze ýylyň gosogatyny öz hünärini gowurýan hyjuli ýaş ýigidin işe girjek bolup, çylşyrny wakalara ulaşyp, sinagdan geçjek bolşakda gurrun bermekçi. Bir täsin waka şeýle bolupdy. Salam ýigit. Belki dondurma ýersiňiz. Ay yok, sağ olun. Alyň, ýüregiňizi sowadarsyňyz, içinde utuşanma. Kışın günden bir dondurma ýerme ýagam. Şo gyşyň gün dondurma ýerdi. Alyň diýen size ködürlenip durka. Wagtym çek, sağ olun. Ay halana. Ay şu uluglardan bir mesle maslahat berilýän adamlar şular. Bu hafta geçýän diýen. Eski sowatlar için. Salam ýigit. Salam. Biz sizi Älim Sowgat sowda dükanymyzda hoş gördük. He, sağ olun, sağ olun. Geliniz bäri sizi sinlap durşum. Siz nähiller bir üýtgeşik sowgadyň gözüne çykany men diýäňiz. Ha? Şeýlemi? Ay, mene var ýöne yumşoğlany. Ondan mene verde var üýtgeşik sowgat bardyr edem ağa. Biziň Älim Sowgat sowda dükanymyzyň her bir sowgat üýtgeşikdir. Bu ýerde üýtgeşik däl haryda asla orun ýokdur. Howa, nanaýyň. Biziň sowda dükanymyza gelýän adamlardan başlap, biziň Älim Sowgat sowda dükanymyz hakynda gyzyklanýan her bir adam özüniň üýtgeşikligi, tapawutlygy bilen biziň Älim Sowgat sowda dükanymyza gelmeýän adamlardan düýp götür tapawutlanýandylar. Töweleme. Howa, geçiň, görüberin. Täsin sowgatlardyr. Berekella. Howa. Bagşan, siziň adyňyz? He, Polat. Polat.
Polat. Polat. Hawa Polat. Tanşanda diýseň şart. Sağ olun. Elbette sizi täze bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Sağ olun. Men bolsa bu Elem Sogat Sowda dukanynyň esas satyjysy Anna berdi. Ana verdi. Berdi diýseňden bolýar. Bilýäňmi näçin? Sebebi bu Elem Sogat Sowda dukanyna gelen ähli alyjylara, şeýle-de ähli müşterilere sowatlary men berýär. Bolýar ya. Belki size başkarak sowatlar gerektir, ha? Başkarak bolana näli? Sizin dünya inipe duşmadık ve görmedik. Şol bir wagtyň özünde. Şu güne çen, edir häzir kıpırsa da çenni pikirini edip yetişmedik zatlaňyz da. Ýörüň gowsy men size görkedeýin. Ha, yok. Aladaňyz üçin köp sağ olun. Barajament baragara çekilseňiz. Düşünmedim. Yo, barajament diýen baragara Ha çekilseňiz. bolýar, elbette, elbette. Ene, maňa ýalňyşmasam häzirlikçe o tekçedäk sowat gerek. Ene şu. Bağışsan. Bu sowat satylmaýar. Näme üçin? Sebebi sırlı sowat. Ha? On soňam biz satylmadyklary satýar. Siz nirde iştiňiz satylan zady täzeden ýene satýarlar diýip. Belki ol Elem Sogat Sowda dukanynyň başga ýerlerde bolmagy ahmal. Ýöne bu ýerde beýle ýagdaýa asla orun ýokdur. Hawa. Ýoksa da beýle sowadyň ýekejiji gönderilendir. Olamyň ha edil şu ýerde siziň duran wagtyňyz sinlap duran şu ajaýyp sowadyňyzdyr. On soňam gynansak da bu sowat eýän sargyd edilen. Şoň üçin ýüzüne seredip görüň. Sargyd diýip ýazgyny siz hem okarsyňyz. Aýdyp bolmaňyzmy? Awa. Men hem şo sargyd edilen üçin ajak bolýanna. Siz maňa ýer bilen Kim ol? Çyndanam. Siz şutan. Hawa. Siz hel ýerden. Hawa. 10 ýyl bolsa da gelip şey diýseň, şu sırly sowgady berip goýberjek. Şeýlemi? Bir ýetirjegide kirin diýen, bir ýetişperdirdi. Ale. Getirin. Alajakmy? Hawa, alayın. Onda şertli bergin aýtmaly. Ediledi. Sebepsiz çöp başı gıymırlamaz. Ha. İştip durlar ha. Eşmelerler mi? Yok. Ha şeyli mi? Ha böyle baksan. Ene sırlı soğuk dine size karşı. Alın. Alayın. Alın. Ey kaçırayman. Ha. Yo, gowy. Kaka, olar näme alýarlar? Olar ýeni dogmadyk günüň arzu umytlaryny alýarlar gyýdym. A biz näme üçin alamdyk? Bize almak gerek däl. Ejeňe ýam hemmelerden öňürtüläpdir. Onda bize hiç tat almak gerek gälle ha? Ýok gyýdym. Bize hemmelen alýan zady gerek däl. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Başlan. Häzir 1 minut. Başlan, men gaty wagtym çäkdirler. Garaşyň diýdimi? Men siz dinleýän müşteri. Ana durdu, nerede koymalı? Oğul, son tekçelerde koyay. Bollu, şu yerde koyayacak onu. Ova, son tekçede koyay dedim ha. Ana teket nerede? Ana teket. Men berde. Ha, ana teket. Kömök üç tane gelle. Ha, bollu var yan. Baksan, näme diýdiňiz? Siz Biz ova. baryňyz. Biziň hemmämiz şaltyrak. Men nirde? Siz Elem Soğudy Sowda dukanyna. Kartdan hasaplaşýaňyzmy ýa-da nagyt? Näme pul tölenmedimi?
Ne kirgen adam ha? Hide tölönün harit şu yerde durur mu? Beyle yağday. Elem soğudu sevda dukanından daşına olma akmal. Yönü şu yerde. On yer yağdaylara. Hiç bir orun yoktur. Düşündünüz mü? Hasapla vereyim mi? Hova. Sizin hasabınız bari yok 1000 manat. Näçe? 1000 manat. 1000 manat? O ne hile? Kulağa gırra ödeyen. 1000 manat. Estip durun ho, berde ker adam yok. Alın. Kodunu aydayım. He, getir gözüm yatayın. Näme ananmazçılık ediyorsun ha? Yokla. Şeyim var elem soğudu sevda dukanına var anılmazçılık edip boğmi. Berekellah. Tüz elem soğudu sevda dukanının alıcısının diyeceklerdi. Ne? Alın. Sağ olun. Elem soğudu sevda dukanına gelip şeyli haritleri alıcı hükmünde satın alanlar için biz elem soğudu sevda dukanının adından size köp sağ olsun aydiyaz. Alın. Nesip etsin. Teze yılınızda kutlu olsun. Sağ olun. Dine sargıt dik gelin. Sağ olun. Müşteriler için kapıyımızı giyindir açık. Sağ olun. Yaklar da alıcıklar dine sizin alıcılarınız için ya da bizim. Sağ olun. Gelli. Getir el haritler beri. Hormatly müşteri. Teze yılınız kutlu olsun. Ine teze önüm ödürleyet. Yalnız çıktı içim soğuklu. Yok, yok. Şunun içi soğuklu diyen. Aynen gerek gel. Sağ olun. Tagamam kovuy. Bol ya ho. Birincisi mi kutlu? Gerek gel nikide. Salam. Dukanımızdan çıkan her bir adam bir suratı düşüreyet. Yöne soğutunuz koyayım. Sağ olun. Adara alma. Koyun, arkayın koyun. Bunun tədeli ahri. Ökman mı? Näme hukman? Surata düşmek ökman mı? Elbette tədeli elem soğut sevda dukanını soğut alıp sevda eden her bir adam surata düşmeli. Ayazva bilin. Şoň üçin soğutunu koyun. Hiç kim elleme de. Hiç kim ellemez. Nerede siz bilen soğut ya. Siz Bilyen. Bilyen. Gelin onu stop. Koyay. Ay berekellah. Ana bollu. Gel kardeş. Ana ayaz baban geldi. Var. Şu 3 saatdan hin işe ägä bolup özüňizi gorap geçseňiz, onu her bir garşalınjak täze ýylyň we inniki täze ýyllaryň her bir minuty hem de her bir sagady siziň durmuşuňyza, ömrüňize özüniň bagyt nuruny seçer. Of, ayız baba, kaçın verecek soğudu bizi? Vahey, men ulu adamlara aýtmaly zady, şagalar aýdyp oturýaryn. Hani gelin hani surata söylüyüm. Hananla devam ediyoruz baba. Senim geçerine. Hazır bir küstevde hemen yılgır ya. Şunun ünsümün bari mende olsun. Ünsümün çekilen. 1, 2, ile de yılgır ya. İle. Ana basıp. Berekella sağlar. İlle hemen buz kaymakçı yanı var. Periyle bir buz kaymak verene. Barın sotan. İndikiler gelin. Hava siz gelin. Hayır babam yanına geçin. Hazır kuvveti tuğru tadı. Sen sakına geç. Sen yanıyorsun. Onu kaptasını dur lan. Onu kaptalarına dur yanıyorsun. Daydım. Getir kaptasını. Görmedin mi şunu yan savut? Näme ýaňyz, näme içýäňiz? Bir jogurt su. Ha, sumy? Alo. Polat, Ha bayram ağa. boğuşurdun mu? Ne alyň, noş bolsun. Boğuşurdun mu diýen? Şu wat gowsurjak golturna bayram ağa. Ha, alo.
Eşdiýäň meni? Ho Bayram ağa. Men gözläp, gözläp. Düşünmedim, düşünüp aytsana. Elimde Bayram ağa. Gowşurjak häzir. Bolýa. Soň maňa hatabat bererdim. Bolýa. Şunu yan sowat. Ay. Eşdiýäň mi? Ýanky soňlanlay. Gadalçy towady mat soňak gitdi. Şonu görmediňmi? Yankı sarğı veren yerime varıp sırlı sowgat diýsem, öldürüp bilerler. Nesibetin nasıl olsun? Müşteri Yok, gerek yok. İneyim, gel beri. Salam. Salam. Başlan. Ana durduwamka. Kim? Ana durdu. Neme? Ana verdim molmoly. Berdi diýseň molya diýdi. Dogon. Gelmeliýeriňiz ýalňyş gelipsiňiz öýden. Yok, ýalňyşamak. Şu ýeri Älen sowgat sowda dukan näme? Yo, ýalnys şu ýerde ana durdu. Berdi de ana verdi wady. Ana fekatem şu ýerde. Yo, ýalnys şu ýerden ana durtdan özüm sowda. Dogon. Aýdyp bolan bolsaňyz indi men diňläň. Birinçiden ana durdiňizem, ana berdiňizem, berdi diýdi diýäniňizem, ana sähediňizem bu ýerde ýok. İkinciden, bu ýeri Älen sowgady sowda dukany näle? Nur ýüpek matalar dukany. Üçüncü bilen, bu ýerde oglan işgär ýok. Dördüncüden, hormatly biziň Nur ýüpek matalar dukanymyza ýalňyş gelen müşteri. Biziň Nur ýüpek matalar dukanymyzyň sowdasyna bökdönçlik döredip, siz biziň Nur ýüpek matalar dukanymyzyň büdjetine gelýän girdejileri ziyan ýetirip, iziňizde duran müşterileri egleýäňiz. Başlan. Salam. Gülüp yok matadan ene men şunu sayladım. Siz gaçı uğudun mata saylarsınız. Şu matanın yaşıl, kızıl ve işlerim. Hava, hem de sen uğudun men yine şunu alayım. Gaçı, seyde gelen matalarını yerde koyuyoruz. Şupak yerleştireyim. Laçın. Salam gowmy? Vay, klasaş. Sen nire bu yerler nire? Doğrudan men ýerde? Düşünmedim. Men ýerde diýen. Klasaş biraz ýadapsyň öýtgen. Sen sorama gaty ýadadym. Diňle Laçyn. Ýa-da men şu ýere geldim. Älen sowgat sowda dukanyny sowgat aldım. Innem gelsem o ýerde. Men düşünmedim. Yo, Laçyn. Ýa-da şu ýerde ana berdi vardy. O ýerde de ana durdy otyrdy. Berdi de ana fakat yok. Polat biraz işim bardy da. Orada. Ağamcan. Näme? Ağam. Hanon, ha? Yo, men düşünemok. 5 tane meňdes adam adip men ömrüme görmänimem, eşitmänimem, bilmänimem. Ýança bir dukana girdim. Hemme adam meňdes. Hawa. Onsoň ikinji gezek girsem hiç dem yok. Yo, o da hiç. Men şu ýaşyma çel şunu ýandatlar ömrüme görmänimem. Mene hayran alım.
Yo, sen maňa aýtsana. Sen şu ömrüňde şu ýandatlar bolup gördüm ha? Al. Al. Hey, Polat. Beydi oturşuna bolanak. Görýärmi? Bir zat bolsa men bilermipdi. Şoň üçin gyssaly sowgat tapmak gerek. Tur Polat. Tap Polat. Başlığın senden tamam. Yönü seni tap bolgun. Almalı dağdan diýsen perwalygy bitiremdi. Hut başlığın egerde buyurulmuşy talaba laýyk ýerine ýetirip bilmeseňem. Men bilerim. Dur ayda. Saklan avtobusu. Gayrat edin yeterliğinde yüzünden. Vakağımıza doğruçun soğudun malı da yeterliğinde. Bellinen tertiptiliğinden çıkıp bilmen hanim. Ene. Solar da. Mek soğudu balık giderler solar. Gayrat edin. Häzir durolga barar solin düşdümüne. Ya şöyle. Tiyde gayrat et. Katrak sırayda. Rahattan enim. Häzir durolga yetti. Ne, iyicek mi? Görýäňmi, senne yok, minne bolsa ba. Sebäbi, sana hiç kim alıp beren ok. Maňa bolsa, ijem alıp berýär. İyicek mi? Enne iyicek diýseň merjekkä sebäbini maňa ejem alıp berdi. We. Böyle. Aha, yettik. Bolağım. Gayrat et yettik. Şotadı düşýärdir. Häzir düşüp nesip bolsa elim alarım. Dayda geçeýin-de. Vay, näme geçäýinde? Toba. Kömekleşmenin deregine geçäýinde diýen bol. Yetse bolsa dayda. Hani getirer kömek edeyim. Al hani, al. Sere tap bolun. Bolýar. Hani. Gör. Özüňden ulyny görende şeýdip kömek Bolýar. ederler oglum. Kömek edi otyr nana. Ana. Sağa banam geldik. Koyay oğlum şu yerde koy. Ene dayda. Sağ ol oğlum. Sağ ol. Alın. Hay gitti. Durun.
Dursanıza. Saklan. Alın. Nasıl? Sağ olun. Size gerek soğuk değerdi. Nirani? Ya selamu aleyküm. Ve aleykümselam. Men neme? Näme? Men hava salga okla bilmersiniz mi? O mahavattak salgan. Hava. Näme oklaman? Bayam oklar, qatam oklar. Gayrat edin ağam. Näme etmen? Bayam eders, qatam eders. İşimiz şu da. Sağ olam. Be. Gayret ettiydin o ha? Hanım sen şu bizim dağlamızda bas vardığını bilýän mi? Bars? Ho, bas. Bars. Ay men bilmedim ağam Bars. Bilmeyen bolsaň dinle. Men sana aýdaýyn. Köne dostum bilen ýaşlygy ýatlalyp dağa mihmançylyk etdik barsyňka. Barslan bari üç gelip bara. Salamu aleyküm ana. Hadi salamu aleyküm ana. Bay bo. Yerinlerini sallaşıp iki yana ılgaşıp peril tanslar edip bara. Berbegen yanırlara. Hoşum gelsin. Anam son Ankara'dan bir bas geldi. Biz o küçücük kade var ha. Naşıza diyedik. Ay yankı naşıza var ha. Bizi görüp şeyle bir oyun ediyor. Şeyle bir oyun ediyor. Ay görmeye göz gerek o. Yine mahavatta kısalgına geldik. Sağ olun. Tanrı yalkasın. Baş üstüne. Hiç kim yok mu? Kim ma? Teyze, adam kendi olacak ya. Adam mami. Alo. Salam. Salam. Bir tiz tağam mı ka? Owo. Hello, we're glad to see over the Grootschap building. Bonjour, noi siamo Svorrekens Voice Notre Grand Hall. Ciao, siamo letti del del nostro edificio dalla Hall. Hallo, wir Frauensdienst und Servekellen bauen besuchen. Hallo, Hamare, Mahana Bufamendi. Os, noto tema no, konnichiwa, watashi ta watatachi, noto tema no. Salam. Ağamcan, ağam.
Salam. Sana gerek sowgat bäde atlyk sus kärhanamda hoş gördük. Kärhanamyň alyp baran işlerini tanışak bolsaňyz a belge basyň. Diňe dara bina bilen tanışak bolsaňyz baý basyň. Gönükem gytaklaryň hereket edýän bölümlerini tanışak bolsaňyz adatynda şaýagda erip kömek ediň, dik gyýraň. Yo. Man Ine siziň sargydyňyz. Eýem taýym bolaydy. Noşur. Sag ol oğlum. Okay, bye bye. Size näme gerek? Maňa neme? Men ýa ýolga gelýärkem näme gördüm. Ol Mahavat. Sana gerek sowgat berdi, hawa. içinde näme bardy? O näme? Sowgat. Sowgat. Size sowgat gerek. Hawa. Men size salyg bereýin. Ene serdiň. Şundan göňe gidýäňiz. Şundan. Gidýäňiz. Yetdim diýip pikir edensiniz. Hawa. Ýok, siz ýeteňiz ok. Siz ýene gidiberýäňiz. Inni yetdiňizmi? Entegem yetmedimmi? Siz geçik etdiňiz. Hana açyk galypsy, barıň bilen. Alo. Hawa, dinleýän. Hawa. Uy. Ýekejem. Başlan. Men näçinji gaty galmaly? 5000. 5000. Hawa, alo. Hawa dinleýän. 5000? Hawa. Bolýar men beller. Hawa. Hawa. Başlan. Düşünmedim. 5000? 500. Ha 500. 500. Alo. Bağışlan adam hadi. Hawa. 500? 50. 5550. Yok 550. Qaytalan. 550. Barjak yerin belli barın. Alo. Dinleyen. Hawa. Şu at yamdan gitti. Ak pencekte şarfam. İnim sana näme boldy bilipmi? Sana diýen inim. Näme boldy tas elleňi diýdiňe? Gelikmi? Bu ýaşyl men nire getirdik ha? Näme diýen? Eýem gelaýdykmy? Ay dagy näme ho, mara bar ýandyny diýenmi? Bir şäheriň içinde. Ha, bolýa. Sag bolun. Sag ol inim. Bar, sagaman ol. Bağışlan, indi nire var bana? Ha? Indi bu näme? Bay Polat. Mert ol Polat. Korkma la. Özüň dursa. Korkma Polat, korkma. Polat korkma la. Allah! Tedeyilin şoğunu emme şatlık paylasın. Tedeyil bayramına şatlanmadı kalmasın. Aydım taz edip şağıcıklar oynasın. Şatlansınlar yılları gücülükten doymasın. Oynadın şatlanıp çık
aýnalyn Bagtyýar watanmyzda Bilbil bolup saýralyn Oýnalyn, oýnalyn Şatlanyp çyk aýnalyn Bagtyýar watanmyzda Bilbil bolup saýralyn Durmuş göğe sapalı Melhem cana sıpalı Bütün bir yıl geçirsin Kemme kişi vefalı Aydım aydıp dans edip Çağacıklar oynasın Çatlansınlar yılları Gücülükten doymasın Oynalın, oynalın Şatlanıp çık yaynalın Bagtyýar watanmyzda Bilbil bolup saýralyn Oynalın, oynalın Şatlanıp çık yaynalın Bagtyýar watanmyzda Bilbil bolup saýralyn Bäri girmek bolanok. Bärde ýazyp diýen. Sonra geleň. Dur bäri girmek bolanok. Dur. Dur ýawaryam. Dur diýen men sana. Dur diýen men sana. Dur. Dur diýen. Nire gittin sen? Şoğun gelsin, yaynasın Bütün bir yıl baynasın Täze yılın şanına Qadanlarmaz gaynasın Hana bolun koşulun, koşulun Görüngünün hedilin, hedilin Ak çıgarın aslına Hedil edip ezilin Oynalın, oynalın Şatlanıp çık yaynalın Bagtyýar watanmyzda Bilbil bolup saýralyn Oynalyn, oynalyn Şatlanıp çık yaynalyn Benki, Fowat benki diýer. Bilbil bolup saýralyn Haklı! Sahnada näbel adam göründi. Orta açık. Kimsen? Polat. Polat? Hawa Polat. Polat. Hawa Polat. Berkella Polat. Berkella. Sen bizin sahnamyzy öz hereketinden bezedin. Häzir biz ýakynrakdan alarys. Sen hem şu hereket bilen gaýtylabilirsiň. Howadi? Valla Polat. Gaýtylabilirsiňmi? Hawa. Telewizorda görkezýäňizmi? Hawa telewizorda görkezýär. Polya. Taýynmy? Hawa. Bol. Ber sowat. Başladyk. Ha, biraz. Taýar memnägin. 30-njy hatar 148-nji dubl. Başladyk. Şoğun gelsin, yaynasın Bütün bir yıl baynasın Täze yılın şanına Qadanlarmaz gaynasın Hana bolun koşulun, koşulun Görüngünün hedilin, hedilin Ak çıgarın aslına Hedil edip ezilin Oynalın, oynalın Şatlanıp çık yaynalın Bagtyýar watanmyzda Fowatym nerede diýersiň? Oynalın, oynalın Şatlanıp
Nire inim? Sır ağam yeteýärler. Uy, salamu aleyküm. Wa aleyküm. Nire inim? Şu avtobusyň ýerinden yetäliň-de süräň-de. Näme yetmän? Bayam yeters. Gatam yeters. Ağam, bu sizmi? Düşünmedim. Kim men? O geçen gezek yer oklan. Nire ho? Men oklayan yerim kenne. O yolla. Yatık kalan var ha? Ha. Ho. Ay yoğunim. Men ulogumdan tek yatık kalan yoktur. Başka yerdir. Bol ağam. Seret, hana sol avtobusyň ýerinden yetäli ağam. Häzir inim, häzir yeters. Wah, o dälekine. Näil wallahi be. Näme ho inim? Näme boldy beýle? Yaman başga görnýärler. Wah, sen soramağam menim aýtmaýyn. Ay inim, esasy janyň sag bolsun. Galan zatlar öler. Ho ağam, o niňizem dogry. Ýöne ağam, häzirlikçe şu işi bir ýüz etmesem awraýdan gaçan. Şoň üçin men şonu tapaýman ağam. Ha. Tapar sen gaýga etme. Hani ağamcan bir gözleriň gaýrat ediň süräňde basmyrak. Sen alad etme. Gatar gaýnmal. Şol awtodan birje görel ağam. Hanisiz. Hani. Ay yok, munda da yok ağam. Sır ver. Ana. Şol avtobus ağam. Şaftobus mu? Ho. Ağam men soğudum da şu. Ay sen soğudun olary näýe düşükler ho? Ulara Ferit, Gülşen bol. Men soğudum alıp bolup görsörni. Ağam Ferit seni soğud hamaly özüm kiyali. Sırada sıptırmany. Boldy nim. Näme sürmen? Bek sürer. Ağam düşmen alayna. Sen bolsun näýe oğlum? Otura yerinde. Sana näme bolýar? Aklından alıştı. Bir jam yetäýin. Ay ho inim ulogdan gaçýan. Baksana ağam. Getirin bana. Men kol. Men soğudum diyen. Eşdiýäňizmi? Menki, soğud menki diyen. Wah, isten oktarasan ağam. Eyvay. Gitti ağam. O beyle uğurla yaşını. Seni niyle var ya. Olur sağa uğurla. Gitti ağam, gitti. Getirdik. Bolmadı ağam, bolmadı. Näme bolmady? Yitirdik ağam, gitti ağam, yitti. Ana git ağam, yitti. Men näme deýin janym? Men ýol üzgün bolup bilmen ahry. Ay yok la ağam. Çipiňe ýatan ýalla ağam. Näme? Yok ağam, hiç tat. Ýöne geçeniňizden sen Ini. bara. Bolsaňa dogry ol. Ýoksam düş ologdan. Bol ağamcan başla. Ýöne men şolar hökmat tapmanla. Awtobusam gözden ýitirdik. Olar asaga gitdi, bizem göni gitdi ağam. Ahry düşündim. Başla ağam. Ýöne şolar tapalyň da jan ağam. Öňden şeýdi-de haw. Häzir tapar. Gaýga etme. Dur ağam, dur. Ağam bir mit soğut bolman şu ýerde. Soğut? O näil soğut? Ağam, soğut görmedin ağam? Ay inim mene soğut görmedim. Näil soğut? Görmedin mi kadar soğut şun ýaly? Beýle kaftawlarda ýok-ka. Bilmedim de inim, görüşdiräýim esen. Hawaja. Oğlum, nerdesin? Men şumat iş bilen şäher çynledim da näme bolýar? Doğru sağa karışýandyrlar oğlum. Kim garaşa? Ha? Men
Şumat öz işlemi öz metik näme etseň bilmän otyr. Hämmuly egilik oglum. Hawa, egilik. Ýöne bolmasa etse sen bar bersene. Meni boşadymdan baran barına da salamaydın. Waq aýtmasyna aýdyryn olur seni görjek diýerlere. Ataňam sen sorap otyr. Bor, bilýän etse. Boşadymdan baran ip aýtdyma? Bor oglum. Taňama del. Bor ese sag bol. Buyurlan işi, talaba layık yerine yetirip bilmesem, men bilerim. Bayram ağa. Ho, Polat. Gowsurdun mu? Yoň ente gowsuramak. Ýöne nemede Bayram ağa? Dinleýän çaltyrak aýtsana. Şo soğudun içinde ne vardı Bayram ağa? Suat ýokmanmy? Soň aýdyrdım da. Waq, aýdaýda şu o at. Gerekdi de, bilesim gelýär. Dinle. Ol soğutly gabyň içinde Guramamyz boýunça bütün ýylyň dowamyny neden işleriň takyk hatawaty bar. Şol hatawata görä de geljek ýylyň iş meýillamaty düzülýär. İş meýillamatyna görä de her bir adamyň eden we edýän işiniň haky ýadylýar. Aslında şu işi durmuşa geçirmek üçin başlyk özüniň bütün ömrüni bahs etdi. Senden öňkülen hemme şu ýol bilen gelýärler. Senem şu ýol bilen bolsaň, akbarynda nadyr ýeriň bolmaz. Alo. Alo, Polat. Alo. Alo. Alo diyen. Polat eşdiýäňmi mi? Geljek ýerine geldiň Polat. Yer iş näme gerek diýsene. Otur daýynda Hudaý diýdi. Täzeýleňiň işe girjek bolup. Ene insanyny düşünmeli. Hey Polat. Edilmeli işin awyn tawyn bilmän. Many mazmunyny düşünmän. Alfaň gerek bolsa. Oturun ýüzüň urlanýan walla. Diňe bir ýol. Barıp bardadı bolşy alaýdyň. Salam. Salam. Molla nefes 0827. Size kim gerek? Başlan, anağılan öýmüke? Hawa, siz kim bolýaňyz? Men Polat işgäri. Mümkin bolsa çagyraýyn. Girin garaşaýyn. Dinleyen? Ana. Bağışlan. Sizin tavşırınızı yerine yetirilmedim. Siz... Taksi. Hani geçineyim Merik. Gir hani. Gel. Gel. Geç otur hani. Ha? Ana. Men bir zat düşünmedimle. Bu soğutları men... Senin tek kendi zatı düşünmersin. Gör. Hani? Gör hani? Ha? Ayaz baba. Ha?
Onu näme? Hemmeňiz ýygnaşan bolsaňyz. Gaýa? Ha, düşündüm. Onu näme? Gelin esasy meseleye geçelim. Täze ýylla elem sowgady guramamyza ünseriň kabul edilmeli işgär dalaşgärler seçip saýlamakda üýtgeşiklikke girdildi. Ýagny täzelikke girdildi. Onu size bayram aydandyr. Düşündürmesine düşündürdi başlyk. Ýöne ornumuz çalsak näderkä? Yok, be bolmaz. Hemişekiler ýaly her kim öz ýerini öz işin ýerine ýetirmeli. Bayram, ine görüp dursaňa, sowgatlar taýyn. Şunyň özünde bulan hemmesini dukana ýerleşdirýän ýertir bolsa, saýlanan işgärleri hödürleýän. Galanyny näme özüň bilýän, dogry dämi? Gaýa, sen hem öz işiň bilýänsiň, bekçe dur bolýarmy? Mendil. Wey. Hani mendil? Mendil nerede ho? Gaýa? Nemede başlyk? Siziň tapşyrygyňyz boýunça gidipdi ol. Ha. Yadıma düştü. Mendilin işem yeňilleri olanlar. Şu işte o sizin gözüňizdir. Mähmet, sana anam olur ho. Bolly, daş ederdi. Sen ho. Seresap bol, tutulaýma bolýarmy? Arkaýyn bolun. Sağ ol. Sağ ol. Gaýdym? Bilýän kaka bilýän. Hemmämize degişli. Sebäpsiz şöp başı gymyllama. Gaýa. Mähmet. Mendil. Ana durdy bilen bolarsyňyz. Bolýar. Bayram. O başlyk. Senem gelin dalaş ýerleri orkdurarsyň bolýarmy? Berde esasy burdatma. Şu gezek siziň bilen deň hatarda men şu işe hut özüm gatnaşaklarym. Hemmezat izleyişimizden has oňatlar ýa. Göreýdi. Monýal işe girmek isteýän işler meni ente görmedim. Sehel säwur geçseň gapçyk gurupdy. Hemmezat gülýär baş. Hemme hereketler surat alyp oturandyr. Boldy düşündüm. Amfirayda yeterli de gayret edin. Bayram mene bärden uğrudandyr. Seret göz ulak bol. Ogo. Bolýar. Ädir gözüne ýetirýän. Beýmira, gelýär diýe. Taýyn bolun. Gayret edin. Mene gittim. Oglanlar, gyýlar, taýyn bolalyň. Her hereketlerimize ýanir. Garşylanyň. Baş galanlar sowgady elimizde. Yok, görenok bizi. Dur. Garaşan o seni. Bu seret anarına bak. Seret diyen. Bolu baş bariyas elimizde. Bor. Men sana bir zady açyk hem aýdyň aýtmaga çalışaýyn. Sen sinagdan geçmedikliňe gynanma. Esasy zat sinagdan geçmeklik däl. Esasy mesele sinagda nähil ýagdaýda geçmekde. Tuweleme
Sen sinagdan beýleklerden has gowy ýagdaýda geçdiň. Şeýdibem Polat işe yerleştirildi. Ine şeýdibem täze ýylyň täfin erteksi tamam boldy. Ine täze ýylyň botogasynaky bu çalşyrymly täfin waka şeýle tamam boldy. Bu wakaň ýene bir täsinligi gatnaşýanlaryň esasy bölegi men maşgalagda alam. Görüşimiz ýaly her täze ýyl bize täsinlikler sowgat edýär. Ine bilem maşgalamyz bolup şeýle täsinliklen şaýat boldyk. Ine benim uloglum Mekan. Bu bolsa Rahim berdi. Ine bi Anna durdy. Ine bi körpeden olsa ata. Bu bolsa on maşgalasy Nurana. Bu bolsa körpämiz Ihlas. Ine bu bolsa men. Täze ýylda näme? Mydama şatlyk. Uy. Ýoksa da men sizi iň gymmat merjenim bilen tanıştyrmanmyň. Häzir bir pursat garaşyň. Ine bu bolsa men körpesi altygym Malayım. Bu sırlı soğudun ıkvalı olsa, inniki yıllar